Türkmenistan Howa Ýolları kompaniýasynyň Kazan we Dubay ýollary boýunça dükelden dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan ýolagçylar Türkmenistanyň epidemiologiýa talaplary barada gurrun berýärler. Ýa-ni ýakyna daşary ýurtdan Türkmenistana dolanan bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna özlerinden howa syýahatynyň öň ýany we iz ýany iki gezek COVID-19 testini tapşyrmagyň talap edilendigini gurrun berdi. Uçurlar Türkmenistana gelip gonandan soňra ýolagçylardan gaýtadan COVID-19 testiniň talap edilmegi geň aldyrýar diýip uçura minmezden ozal test tapşyran bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýolagçylar onsuz da meýerleriniň Kazandan ýa-da Dubaydan Türkmenistana uğramazdan ozal COVID-19 testini tapşyrýanlyklaryny, şol testiň istenlik ýurtda 72 saat içinde güýjüniň bolmalydygyny ananýanlyklaryny, ýöne Türkmenistana aýak basandan soňra özlerinden gaýtadan koronavirus testini tapşyrmagyň talap edilýändigini aýdýarlar. 125 manat pul töläp koronavirusa test tapşyrmaly. Türkmenabadyň aeroportuna valyuta alış-çalyş nokody ýok. Valyutany gara bazar narhyndan çalyşýan valyuta söwdegärleri ýok diýip ýanlaryna daşary ýurt valyutasy bilen Türkmenistana dolanan ýolagçylar aýdýarlar. Türkmenabadyň aeroportuna test tapşyran ýolagçylar özlerinden edilýän karantin talaplary barada hem maglumat berýärler. Uçurdan düşenimizden 8 saat töwregi soň bizi Türkmenabad aeroportunu terk etmek tapşyryldy. Men şondan soň meni garşy almak üçin aeroporta baran howsarlarym bilen duşup bildim. Gyzykly ýeri maňa 7 gün möhlet bilen öýden hiç ýere çykmazlyk tapşyryldy. 7 güni geçenden soňra maşgala lukmanlar gelip senden koronavirus testini alarlar diýdiler. Bu test üçin 125 manat tölemeli ekenini bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Hasada Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistana ýörüýti uçurlar bilen hemde dowamly uçurlar bilen dolanýan ýolagçylar üçin karantin düzgünleriniň tapawutlanýanyny habar beripdi. Türkmenistanyň keseleriň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşary topary ýurdun epidemiologiýa talaplary barada ýygyrly maglumat çap etmeýär. Howa ulaglarynyň halkara assosiasiýasynyň 29-njy ýylyna täzelen maglumatlaryna görä Türkmenistanyň halkara howa gatnawlary 15-nji ýyla çenli çäkli bolmagyny galýar. Şeýle-de täzelenen maglumaty görä howa gatnawlary arkaly Türkmenistana barýan ýolagçylardan birnäçe şert talap edilýär. Ýolagçynyň COVID-19 sanjymy kabul edenligi barada kepilnama, möhleti 48 sagatdan köp bolmady COVID-19 PCR test netijesi talap edilýär. Şeýle-de möhleti 48 sagatdan az bolmadyk antitela test netijesi ýolagçylar ýörüýte blanka doldurmaly. Ýolagçylar Türkmenistana barandan soňra COVID-19 testini tapşyrmaly. Ýolagçylar 14 gün möhlet bilen karantinde bolmaly. Bellesek Azatlyk radiosynyň habarçylary charter gatnawlary bilen hemde ýa-ni ýakyna dikeldilen dowamly uçur gatnawlary bilen Türkmenistana dolanýan ýolagçylar üçin karantin şertleriniň tapawutlanýanyny habar beripdi. Munyň bilen baglykda ýa-ni ýakyna Kazandan we Dubaydan Türkmenistana dolanan käbir ýolagçylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde öýerlerinden 7 gün möhlet bilen öýde karantinde bolmagyň talap edilendigini aýtdylar. Habarçymyza görä Türkmenistan Howa Ýolları kompaniýasy 29-njy ýylyna Kazandan 155 ýolagçy, 1-nji ýyla geçilen gije Dubaydan 147 ýolagçy getirdi. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň habarçylary 5-nji ýylda Türkmenistan Howa Ýolları kompaniýasynyň Moskwadan geljek uçurunyň Türkmenbaş howa mezine golmagyna garaşlýanyny habar berýärler. Ýatlasak milli daşaýjy Kazan we Dubay ýollary boýunça hepde bir gezek dowamly uçur gatnawlarynyň dikeldilýändigini habar berdi. Moskwa ýoly boýunça dowamly uçur gatnawlary hepde 2 gezek ýola goýulýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary dikeldilen dowamly uçur gatnawlarynyň Türkmenbaş ýa-da Türkmenabad halkara howa menderlerini amala asyrlýanyny habar berýärler. Bu aralykda habarçylarymyz ýurt içine gaýtadan dikeldilen sevtara hereketiň käbir jekmejekligi barada habar berýärler. Aşgabat şäheriniň vilayatlary gitjek bolsaň koronavirus testi talap edilmeýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary arkaýyn vilayatlary gidip bilýärler. Lewapdan Aşgabada gitjek bolsaň hökman test talap edilýär. Diňe ýaş çağlardan test talap edilmeýär. Test netijaň bolmasa uçura ýa-da otla bilet satyn alyp bolmaýar diýip ýerli ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti 2 ýyl ozal ulan edilen pandemiýanyň dowamyna ýurdun çägini hiç ýyly koronavirus hadisatyny resmi taýdan hasap almady. Bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenleri wagtly Türkmenistanyň hödürlemeýän koronavirus sanlaryna şüpheli çemeleşdi-de ahyr soň pandemiýaga garşy görüşde bitiren işler üçin Türkmenistanyň saglyk işgärlerini sylaglady. Mara vilayetinde ýollarda polisiýa gözegçiligi güýçlenip ulaglar has ýygy ýygydan saklanýar. Sürüjilere köpçülikliň jerime ýazylýar.
Adatlyň habarçylary hem çeşmeleri bu ýagdaýyň soňky 3 gün bäri dowam edýändigini aýdýarlar. Ýol gözekçilik polisiýasynyň işgärleri awtomobil sürüjilerine uşdan tutma jerime ýazýarlar diýip Adatlyk radiosynyň mardak habarçysy 3 gün bäri polisiýa işgärleriniň elleri awtologlaryň tezligini ölçeýän enjamly marynyň dürli etraplarynda bokulup gizlenip awtologlary tutýanlygyny hem jerime ýazýanlygyny 4-nji ýylda gürrüň berdi. Habarçylar hem çeşmeler şuňlar polisiýanyň adatdakysyndan tapawutlykda para almakdan saklanýanlygyny we resmi jerime ýazýanlygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosy bilen gepleşen çeşmeleriň biri polisiýanyň jerime salmak üçin bahana gözleýän pursatlarynyň az däldigini aýdyp Marynyň köçeleriniň birinde öz başdan geçirenlerini gürrüň berdi. Köçelerde awtoulogyň tizligi 40 km/saat belgisi bolan ýerde 47-48 tizligi bilen awtoulogymy dolandyryp barýardym. Meni takladylar we 56 km tizliginde sürüp barýandygymy aýtdylar. Olar meni öz dinini ynandyrmaga çalışdylar we gün protokol ýazmana başladylar. Men dur, tizligiň beýli bek bolmaga haky ýok. Men seredip gelýärin diýip nähak ýere jerime ýazýandygyny düşündirmäge çalışdym. Emma olar maňa kulak asman jerime ýazyp başladylar. Dip çeşme gurrun verdi. Habarçylaryň sözlerine görä Marynyň şol bir köçesinde polisiýa tarapyndan saklanyp awtologyň ýokary tezligi sebäpli jerime alan ulag sürüjileriň sany gaty köp bolupdyr. Käbirler 2 ýedek saklanypdyr. Olaryň tas ählisiniň polisiýa tarapyndan ýokary diýilip görkezlen tezligi şol bir meňzeş 56 km/saata barabar bolupdyr. Çeşmeler özleriniň nähak saklananlygyny bilýän sürüjileriň polisiýa bilen gidişip öz hakyny goramaga synançanlygyny emma polisiýa işgärleri tarapyndan goşmaça haýwata duçar bolandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolanlaryň biriniň sözlerine görä saklanan ulag eýetiniň polisiýadan tezligi ýokary bolanlygyny görkezýän delilleri soran ýa-da polisiýanyň düzen protokoluna gol çekmekden ýüz öwren ýagdaýynda polisiýa awtology jerime duralgasyna eltmek bilen haýwat atýar. Olar, eger de gol çekmejek bolsaň, biz seniň awtoulogyny jerime durulasyna äkderis diýip aýtdylar. Meniň bolsa aladam özüme ýeterlik bolany sebäpli olar bilen razylaşyp gol goýdum. Awtoulogymy jerime durulasyna salsalar, men 5-7 günnäp çağlarynyň çöregini gazanyp bilmerin. Dip çeşme gurrun berýär. Adatlyň habarçysy ýol polisiýa gözekçiliginiň odalam güýçli bolandygy sebäpli ulag sürüjileriň aglaby köpetiniň soňky döwürde ören seri taply sürýänligini köpçüligiň ýol hereketiniň düzgünlerini saklaýanlygyny belledi we adamlaryň polisiýanyň hereketinden nägele bolup muny göz görtele talançylyk diýip hatap edýänligini aýtdy. Adatlyk radiosy Marynyň polisiýasyndan resmi taýdan kommentariýa alyp bilmedi. Emma Adatlyk bilen anonim şertde gürrüňdeş bolan polisiýa işgärleri özlerinden plany dolmagyny talap edilýändigini aýdýarlar. Biz hiç bir hereket etmeyen duran ulagdan hem bahana tapıp jerime ýazyp bilýäris. Soňky günlerde bize berilýän günnelik protokol plany artdy. Öň bir günne 5 protokol ýazmaly bolan bolsa, ene san 20 ýetdi. Olardan 15 sanysy adynyň 50 manatlyk jerime bolmaly. Plany dolmasak şol jerimelerin pulunu öz jübimizden tölemeli. Diýip Marly polisiýa wekili gurrun berdi. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä jerime plany ulag sürüjiler bilen çäklenmeýär. Şeýle-de olar köçe düzgünlüğini bozup geçen piyadalara jerime salmaly. Bu ýagdaýda polisiýada işleýänleriň arasynda öz islegi boýunça arza ýazyp işden çykmaga islegler köpelýär. Sebäbi protokol planynyň günü-günden köpelip barşyna işler ýaly bolmady. Näçe ýygnasak da şol ýygnan pullarymyzy bizden ýol başdyralýar. Dip Adatlyk radiosy bilen anonim şertde gürleşen polisiýa işgäri gurrun berdi. Adatlyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä şuňlar gündiýiň dowamında polisiýa işgärleri para almaýarlar. Jerimeni resmi taýdan ýazýarlar, emma gecelerine ýagdaý düýbünden ütgeýär polisiýa işgärleri şol bir biýdüzgünçilikler üçin puly kwitansiýasy para görnüşinde alýarlar. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli edaralar 6 aprelden bäri täze ýolbaşçy Muhammed Hadirowyň gol astynda işleýärler. Öňki Içeri işler ministri öwezdirdi. Hojaniýadowyň işden kowulmagyna goýberen kemçilikleriniň we alan bir käňçileriniň sebäp bolandygy resmi maglumatlarda aýdylypdy. Şonda döwlet telewiziýasynda köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozmakda günäli diýilip ýokary tezlikde ulag sürmekde aýplanan 30-dan gowrak adam görkezilipdi.
Adatlyk radiosynyň yerli habarçylary ygtybarly çeşmelere salgylanyp, Prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogan garyndaşlarynyň Hazaryň kenarynda dynjalmak üçin abada milli syýahatçylyk zowlagyna gelendigini habar berýärler. Bu waka Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylarynyň adaty durmuşynda käbir bökdünçlikleri döredýär. Baralykda sebitde dowam edýän transport kynçylyklary geçen hepde hasta ýitileşdi. Abada da dynjalyp öz ýaşaýan welaýetlerine dolanmak isleýän türkmenstanlaryň ýüzlerçesi uçar we otly gatnawlaryna bilet tapıp bilmedi. Bu ýagdaýlar barada Adatlyň habarçylary Balkan welaýatynyň habar berdiler. Prezidentiň dogan garyndaşlary awada geldi. Türkmenbaşy şäheriniň käbir köçeleri, bazarlary we söwda merkezleri günde adından 3 gedek ýapylýar. Şonda bu köçelere, bazarlara we söwda merkezlerine ýöneköy adamlar goýberilmeýär diýip çeşmämiz aýtdy. Bu barada resmi medeniýetde hiç ýyly maglumat berilmeýär. Ýöne şu günler Hazar deňdiniň kenarynda we Türkmenbaşy şäherinde yerleşýän Awazada dynjalyş mögsümi dowam edýär. Türkmenistanda her ýylyň iýul we awgust aýlarynda döwlet başçysynyň we onuň maşgalasynyň dogan garyndaşlarynyň Awazada dynjalýandygy barada Adatlyň habarçylary mundan ozalky ýyllarda ençeme gerek habar berdiler. Görnüşinden bu tejribäni täze prezident hem dowam etdirýäni meňdeýär. Habarçylarymyz şäherde polisiýanyň gözegçiliginiň güýçlendirilýändigini hem habar berýärler. Olaryň maglumatlaryna görä şenbe we ýekşenbe günleri ýagny 2-3 iýulda şäher polisiýasy myhmanhanalara goşadyrnak içinde ahlak terbiýeçilik reýtlerini geçirdi. Myhmanhanalarda 15 sany raýat bekanun jinsy gatnaşykda guman edilip saklandy diýip ýagdaýdan habarly ygtybarly çeşmämiz 4-nji iýulda gurrun berdi. Ýatlasak şeýle reýtler şu ýylyň aprel aýynda hem geçirilipdir. Şonda Türkmenbaşyda resmi nikasyz bile ýaşamakda guman edilen jüwütlere 10.000 manatdan başlanýan jerimeler töletdirilip administrativ temmi berilipdi. Şu günler Türkmenbaşyda maska dakynýan raýatlara gödekçilikler hem güýçlendirildi. Ulaglarda maska dakynýan raýatlara 50-100 manat aralygynda jerime salynýar. Şäher polisiýasy ulaglarda maska dakynmazlyk barada hem jar salýar. Bu aralykda sebitde dowam edýän transport kynçylyklary geçen hepde hasta ýitileşdi. Awazada dynjalyp öz ýaşaýan welaýetlerine dolanmak isleýän türkmenstanlaryň ýüzlerçesi uçar we otly gatnawlaryna bilet tapyp bilmedi. Covid çäklendirmeleri sebäpli soňky 2-3 ýylyň dowamyny deňiz syýahatyny küýsen köp raýat Awaza geldi. Ýöne bu raýatlar ýyllaryna gitmekde kynçylyk çekýärler. Sebäbi Aşgabat Türkmenbaşy aralygyna otly gatnawy hepde bir gün welaýatlar uçur gatnawy adamlaryň talabyny ödäp bilmeýär. Diýip çeşmämiz aýtdy. Maýyň aýagynda türkmen häkimetleri Aşgabat şäherinden we vilayet merkezlerinden ýolagçy otly we uçur gatnawlarynyň bölükleýin dikeldilýändigini yglan etdiler. Bu gatnawlar pandemiýa aladalar sebäpli çäklendirilipdi. Ýöne habarçylarymyz dikeldilen uçar we otly gatnawlarynyň ilatyň islegini ödäp bilmeýändigi barada iýunyň başyndan bäri habar berip gelýärler. Türkmenbaşydaky habarçylarymyz häzirki transport bökdünçlikleriniň raýatlaryň onlarçasynyň şäheriň aeroportunda we demiryol wagzalynda nägililik bildirmegine getirendigini habar berýärler. 400 çemesi raýat uçar we otly biletini satyn alyp bilmedi. Bu raýatlar hepdäniň ahirinde wagzalda we aeroportda nägililik bildirdiler. Muňa garamazdan hökümet goşmaça otly ýa uçar reislerini goýmaýar. Haýyşlar we ardalar diňlenmeýär. Hatda goşmaça awtobus gatnawy hem goýulmaýar diýip çeşmämiz aýtdy. 2007-nji ýylda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Hazar deňdiniň türkmen kenarynda Awazda milli syýahatçylyk zowlagyny döretmek barada karar kabul etdi. Şondan soňky ýyllarda sebitde myhmanhanalaryň onlarçasy gurulup ulanylmaga berildi. Ýurtda pandemiýa sebäpli ýatyrylan halkara uçar gatnawlary henizde dolu dikeldilmeýän mahaly Awazda ýurt raýatlarynyň deňziň kenarynda dynjalmak üçin ýeketäk ýer bolmagynda galýar. Habarçylarymyz transport kynçylyklarynyň otly we uçar biletleriniň satywynda korrupsiýanyň goşadyrnyň içinde gülläp ösmegine getirendigini hem habar berýärler. Uçor we otly biletleriniň hiç biri resmi bahasyna satylmaýar. Adamlar islendik bileti satyn almak üçin onuň hakyky bahasyndan 3-4 deste köp çykdyjy etmeli bolýarlar. Diýip ýolagçylaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. Sebitde uçar we otly biletleriniň gyçylygy hususy taksileriň bahasyny keýigiň şahyna çykardy. Türkmenbaşy Aşgabat aralygy üçin taksi narhlarynyň bahasy 800 manatdan 1500 manata gymmatlady. Umuman taksi hem tapdyrmaýar. Otly ýol biletleri hem wagonyň koridorlarynda, geçelgelerinde ýatyp gitmek üçin her adamdan 1000
1000 manat soraýarlar. Umuman bu ýerde oturup ýa ýatyp gitmek üçin hem yer tapylmaýar. Tanyş tapan raýatlar ýük daşayan KAMAZ kysymly ulaglarda öz ýaşaýan velayetlerine gaýdýarlar diýip ýolagçy bellidi. Transporta gözegçilik edýän ýolbaşçylar nire seredýärkä beýle korrupsiýa we uçar otly biletleriniň şeýle derejede gymmatlamagy Türkmenistanyň 30 ýyl garaşsyzlyk taryhynda görülüp eşidilmendi diýip ol sözüne goşdy. Soňky aýlarda Türkmen häkimetleri we döwlet media serişdeleri abadada ýurt raýatlarynyň we daşary ýurtly myhmanlaryň dynjalmagy üçin ähli mümkinçilikleriň döredilendigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Ýöne olar syýahatçylaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar.